Mehriban adamlar, men häzir tege ayalogan hakkynda täze ýadan goşgym okap beresim gelýär sebäbi ayalogan bolsun, erkek dogan bolsun, gapyňdan doganyň gelse tüm gijede günnogan ýaly bolýar, dünýäň ýagtylýar, keypiň çaglanýar. Mehir gotarma dogana garşy alarsyň degene meň bär gije günnogana gapyňdan doganyň gelse ýetişipmi dam dadyňa, jan tözüm goşar adyňa, çagalyk düşer ýadyňa. Doganyň gapyňdan gelse ne derdi bar aňlasyň ger, göwünjigin aglasyň ger, degenjiňden aglasyň ger. Gapyňdan doganyň gelse syrylyp dertleriň bary, şo wagda bakarsyň bäri, gerek bolmaz derman däri. Doganyň gapyňdan gelse, gapyňdan doganyň gelse